السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همّا نذن طاعات عبادتنا نذي صالح أمالر نذي خدای چین اترشق لنگل محبت لنگل دعای خیر لنگل لطف و کرم بلن بیک الله تعالی قبول جبده همانگده ایلو نچرینگل دوست یارنگل قوم خیشنگل inatağınız, oğulluydunuz, dünya ahir saadet gönülmek yüzü aklık versin inşallah. Peygamberimizin, gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmeten lil alemin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem 44. yaşın ahirraqlarına, yani peygamberlik berilenden 4. yılın ahirrağına çeli, geçen heftelerde geçişine göre maskaralık, gülüşmek, azalkip aytmak, bir neçe aylap kafirleşi bernamani peygamberimiz ve sahabaların üstüne yürüttüler. Değerli diymeli, ya mesela caduger diymeli, ya her bir zatlar aytmalı, dil bilen aza vermeli diyen bernamalar badi gördüler, o bernama eve alıp gitmedi. Aham bir yıl dolmaka bir neçe ay üstünden geçenine bir maskara etmek, azalıkıp aytmak, gülüşmek, el çarpışmak, göz kıfışıp birbirine işaret edip Müslümanlara eziyet vermekten görseler netice almadılar. Din İslam'ın evine geçmege başlıkları Ebu Leheb olup 25 nefer daha olup kayta bir oturuşuptırlar. İnni bir oturuşupta nihai oturuşup deyip oturuşuptırlar ki inni cenk etmeli, uruşmalı, ölüşmeli bir ta ki bir İslam dininin evine geçer yani Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabalarının evine geçmeli. Her kim, her öz karınlaşından Müslüman bağ olsa şonu vurmalı, yençmeli, katı azap vermeli, oda oklamalı, çaya oklamalı, daşa süremeli. Hulasa aza iziyet vurmağın üstünden barayılıp indi maslahatım o koyuptırlar. Bu mahalleçeli vurmak, yençmek, azap vermek bu zatlara barmaptılar. Ama bir neçe vakt maskaradan sonra maskara etmek, gülüşmek, dil bilen azap vermekten sonra indi bir maslahati bu oturuşa vurtturlar. Indi sahabalan kıyınçılık çekecek yağdayları, sahabalan bu kadar azapları, kafirlerin elinden kıyınçılıkları, eziyetleri çekecek yağdayları inni gelecek. Aham böyle üyüşüp neçe 100 nefer kafirlediken Müslümanlarda 40-50 neferin içinde
cihad etsele de boljakke bir dewlet-i İslami'de yok bolansaň fakat ýöne tahammül etip gitmeli bolupdyr. Beýik Allah Taalaň buyrugy bile. Şu maslahaty edip bolanlaryndan soňra Peygamberimiz bir neçe sahabalar bilen Mescid-i Haramda Ka'baň gapdalyny otyqa Hazrat Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh Peygamberimizden soňra evvelin hutba okyp turup dine davet eden adam ýokary galyp cemaata hutba okypdyr. Cemaati milleti Allah Taalaga we Allah Taalaň pak dinine çagyrypdyr. Oham şonna Ebu Bekr Siddiq ine gurrun berip başlanna mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yanına oturanmış. Oham kafirlerin hemmeti çolup Ebu Bekr Siddiq'i vurmağa durupdyrlar. Vuruvertdirler. Oham bir fasık kafirin miri Ebu Bekr Siddiq'in üstüne çıkıp kafirlerine yüzlerce nefer olup üyüşüp vurup fakat Ebu Bekr Siddiq'i vurupdyrlar. Oham fasıkın miri üstüne çıkıp iki kovşun çıkarıp qayıştan kovşuwamışdyk. Ebu Bekr Siddiq'in fakat mübarek yüzüne vurup kovş süýräp vurup kovş yüzüne süýkap vurup inni öllü diýip äpberipdirler. فحمل أبو بكر الصديق رضي الله عنه في ثوب حتى أدخلوه منزله وهم لا يشكون في موته حتى ما يعرف وجهه من أنفه برني gözü ağzı taylap bolana ýöne tostoğluk çiş bolup galypdyr da göre. Ebu Bekr Siddiq'i inni bir öllü diýip parça dolap näçe nefer bolup öz taýfasyndan göterip bir üstüne yüzüne parça oklap öýüne getiripdirler. Aham öýüne getirenlerine Ebu Bekr Siddiq'in dädesi varmışdyk Ebu Qahafa we öz taýfasynyň adamlaryndan daşyny ýüşüp kan ýanyna ey Ebu Bekr adam tutup dirimi ölümi şonu biljek bolup diri ýalak bolupdy ölü ýalak bolupdy diýip muň başynda durupdyrlar. Hatta tekelleme Siddiq radıyallahu anh ahiran nahari faqala ma fa'ala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Am giýjeylen ikinlirep bir kepläpdi. Ay kepledi diýip daşyny alypdyrlar. Aham Ebu Bekr Siddiq evvelin kepşi bolupdyr Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýy nähili nämetdile diýipdi. Peygamberimiz nämet ýa-diýipdi. Aham bula başga bir gurruna sowup ay sen ýagdaýyň nähili diýip asl innemendirler. Ebu Bekr Siddiq'in ýa-da soragyny. Peygamberimiz näme ýagdaýda diýip sorandy. Am ikilenji gelek sorapdyr. Ma fa'ala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz nämetdi? Peygamber näme ýagdaýda diýipdir. Aham Enes'te barmış. Enes aýdypdyr. O wagt musulman dälmiş Enesi. Enes aýdypdyr. Sen dostuň ýagdaýyndan biziň habarymyz ýok. Sen ýoldaşyň ýagdaýyndan biziň habarymyz ýok diýipdir. Aham Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aýdypdyr. Onu falany bilýänler. Yetin şoňa bir adamy berin, şol gelsin, men şondan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýagdaýyny sorajak diýipdir. Aham onu iyi veren adamları yortup gelipdir. Aňyrdan gelen musulman imanyň içindemiş Ebu Bekr Siddiq'in ýagdaýyny görüp gatyna rahat bolup inneni la arju an yantaqima Allahu Taala laka minhum. Ey Ebu Bekr Siddiq, bu görgüň nämesin? Bir ýüzü özüň burnuň agyň tanyp bolana Hudaý inşallah intiqam alar. Hudaý sen hakyna berer kafirlerden diýende Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aýdypdyr. Peygamberimiz näme ýagdaýdy diýipdir. Üçlenji gelek ýene şon soratdyr. Men gurrunmy edip ýörme, men ýagdaýymy gurrun etip ýörme diýdigi bolýada. Onu ol aýdypdyr. Gulagygyna aýdypdyr Ebu Bekr Siddiq'in ejeň ma ýanyňda diýipdir. O barada keplemäýil diýipdir. Enesi häzir kafir ýagdaýda bolansaň şikali ýok diýipdir. Rasulullah näme ýagdaýda diýipdir. Onu ol aýdypdyr salimun salih. Hawasda kök salimjak peygamberimiz diýipdir. Ýeride Rasulullah diýipdir. Onu ol aýdypdyr. Ol Arqam diýen 20 ýaşyndaky jowan oglanyň öýünde diýipdir. Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr. Fa inna lillahi ta'ala alayya alla azuqa ta'aman wa la ashraba sharaban aw atiya Rasulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Ant bolsun Hudaý bilen diýipdir. Dağıtmarnem, imernem, zat berip bermem, men evvel Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem görjek ýagdaýyn diýipdir. Peygamberimize geldiýmen özüm marjak diýipdir. Men de dağıtmarnym diýipdir. Enesi kafir de bolsa, muňa ýüregi awyp,
Koltuğuna girip yine bir neferi koltuğuna salıp oham aydıptırlı häzir gitmeyli. Bir adamdan gurrunu yatışsın, ol ikindin akşam ararak bolsun, il halk görmesin, oğlun çarak gideyilip, oham gün yaşarrak vaxtını Ebu Bekir Sıddık'ın koltuğuna girip, süyrep Peygamberimiz de Darul Arkam'da, Arkam diyen 20 yaşındaki cavan oğlanın öyünne müştik, hemme sahabeler üyüş. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı içerik salıptırlar. فأكب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأكب عليه المسلمون فقبله ورق له رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة شديدة وتغيرنن في خمر مبوك قنا أبو بكر الصديق قجقلاب أبو بكر الصديق أغشاب وهم كان وخ دبتر وخ بقرن قرن يغضين نعم والله سعديب Ebu Bekir Sıddık'a kan yürüve ağılık gövüllükleri verttir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Sıddık aydıptır. Bi ebi ve ummi ya Resulallah. İne matam sen fedan olsun ya Resulallah. Bana bulun dat yok. Havam kok deyiptir. İlla ma nalel fasiqu min vecihi. Yani şu fasık kafir yüzüme kan vurdu deyiptir. Yoksa havam kok men deyiptir. Senne men yüzüm, ağdı burnum tanıyıp bulmandıran yağdayda görensen, men halim qavdam qadiyan ya Resulallah, yo men havam kok deyiptir, havam qav ya Resulallah, narahat bolma deyiptir. Yöne, şol fasık yüzüme kan vurdu, yüzüme zerbe kan ne deyiptir, yoksa bunun lat yok deyiptir. Oham yine de, şu yağdayın içinne, şu yağdayın içinne aydıptır, ya Resulallah, inem deyiptir, men bir taraf koltuğuma girip men getirdi, bana yaxşılık edip sen yanına getirdi deyiptir. Sen bir mübarektin, bir Hudaya dua et, men eneme de düşündür, bir kim imana girsin şu azab-ı cehennemden nicat tapsınlar ya Resulallah deyiptir. Oham Peygamberimiz dua ediptir, Hudaya kalbine iman ver deyip, oham Ebu Bekir Sıddık'ın enesine de aydıptır, imana gir, İslam'a gir, Kur'an-ı Kerim'i, dinin azamatını, izzetini düşündürüp, enesde şu vakt Müslüman olupdur. Kelime-i şehadet edip imana giriptir. Hadir deyadesi Müslüman boluna. Ey mümin Müslüman doğalla. Bir 5-6 dakika bu gurrun üstünden geçmeyin der talaydın. Birbirine şeyli ızalar çekip, kıyınçılıklar çekip, yani gurrun dili asan ha bula. 50-60 nefer olup üstüne çıkıp vurup ölüm kadip oklap, yüzü gözün, burnun gözün tanıyılmayan kalmalı. Bir dert almalı vurduğumuz var. Şu mahal odollunna, ilun insanların arasında kavcetten kulağısın. Bu husus cavan dostlar. Bir nefer, bir kıydın, ya bir qıyız oğlan erkek oğlanın razıçılığını tapacak bolup, gövünni tapacak bolup, şonu hoş edecek bolup, vaqt bir adını idinne geçirip, ödünü kösep, çay suyun ağlığı edip, uykusun ağlığı edip geriye idinne. 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl. İdinne geriye. Maksadı ne mi? Maksadı şu bir qıydı meselen hoş etmek ve şun gövünni almak. Huday için ne değil ha. Şun eğer Huday için olacak bolsa, on radiyçılığın tapacak bolsa günah etmeli de adam. Huday için deyip tayi. Ohan, inni, ey johan dostlar. Şun idinne geriye, 5 yıl, 6 yıl. Ahırda şuna ya yetiye, ya yetmeye. Şunu ya radi etiye, ya radi etmeye. İki surette da. Seni meni cavan oğlunun eline näme geldi? Aya bir insani ki özi ertiye qalcığın bilena bir qıyıl oğlan ya bir erkek oğlan meni sen ferqaysıyım. Yine bir saada qalcığımı bilemiz ha. Ohum şonu radi etcek bolup, şon gövünni alacak bolup, şon hoşluğun tapacak bolup köseniye. Näçe wagtlap qıyınçılıklar çekdiye. Näçe wagtlap kurslar atıp, uykusu behemeyip, çay suyu ağılık, bu kadar da kıyınçılıkla ben geçiriyor, kan görüp eşitiyentiniz. Ahırda şuna ya yetiye, ya yetmeye. Neticesi neymişsin? Aya sana bana ya birine hoşbakti gönünmek verip bileyelim? Yok. Nedir gönünmek versin bir insani ki ödü ertiye kalacağın bilene?
Men özüm irtiqadjygym bilemem. Näjire bir nefer hoşbaht etmeli? Näjire bir nefer tarap meni we seni hoşbaht etmeli? Ha, ya aslında biri yetsille. Näjire hoşbaht etmeli? İnsan özünün irtiqadjygyny bilenam. Oham haýsy birdi dünýeden geçse de o bir hit bolup kalmalı. Hit bolup. Hemme yortalları da hiççi oldu. Zahmetleri de hiççi oldu. Harcadan pulları da hiççi oldu. Okudan qalanlar da hiççi oldu. Kellağırlar da hiççi oldu. Vurşallar da hiççi oldu. Kan bolýa da bir ýerine gedýärler, ahir bir de dünýeden geçýär. Hiççi oldu. Hit bolup qalýar. Aňry baş esse, meselen bir tarap näme etjek? Başga kişi bilen ezdiwaç etjek. Näme etmän, näme o tarap ýerine teňe girip, ruhu barp asmanlara gidenden soňra. Meselen etjek wefasy şolmuşdykda. Meselen ezdiwaç etjek gelmişdik. Näme hom? Mun hoşbahtiýetinden çyrim näme berdi? Mun günün mehrinden çyrim näme berdi? Hiççi. Ona cesede ýere gitdi, ruhu da asmanlara gitdi. Bir de kuşunu qaltır ýedinne. Yetse de yetmese de erzişi yok da şoň. Ýa-da meselen Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in gurrun haşi. Ya meselen bir aslan medreke ilmiden çürüm qawlazım. Bir tahsil, maqta tahsiliden çürüm medreke ilmiden çürüm. Hudaý üçin jamiamy hyzmat edin, arassa adam bolayın. Hiç kime hıyanet etmeyen ayaqsyna durayın niyeti bolsa yeni ganimat. Yo bu zatly bolmany ýöne 5 ýyl, 4 ýyl, 6 ýyl, 8 ýyl täşo medreke ilmiye ýetýänçe ilwun ya toy çykmaýaly. Şeýle elbetde şeýle. Kan ilwunyň içinde. Aslan toya ýasa çykmaýar. Näme şonu gijuny okuýmaly. Sen sesle çykýa. Hop jamiä hyzmat edin, gowadam bolayny diýe ýene bir ganimat. O zatla da ýadynda ýok. Ahir şu medrege ýa ýetjek. Ýöne dünýesinde bir hoşbahty, o da azacık birazcık berti beramal ýa bermeli. Emma ahiratyndan çyrim, kabryndan çyrim, ruhun hoşlugyndan çyrim, o taýyny Hudaý bilen özi bilýän niýetine görä. Haçan şonu okuyup bäkäde Hudaýyň dinine bermese, Hudaýyň buyrugyndan çykmasa, nehyeden radyndan gaçyp gitdi. Ya meselen bir adam öýlenipdir, izdivaç edipdir, öz zindegisinden çyrim, halal ırskalından çyrim, begadar gurbatlar çekýär. Barp taş ýurtlara gitýär, 2 ay, 3 ay, oğlan uşağından aýrylýar. Nämeden çyrim? Faqat öýüne bir näçe ýerine bir daş vurjak, ya sen vurjak, ya öýüne odurlajak, faqat şoň hatyrına. 3 ay, 4 ay, 1 ýyl, 2 ýyl, 4-5 ýyllar. Hiç kim menne gurrun etmeýär, häme kösenip gelipdi. Ha, oğlan uşak öýüne odurlajak bolup gelýär diýilýär. Bay halal ırskal, oğlan uşak bir rahat ýaşasyn, behdaş rahat bolsun diýse ýene bir ganimat. Ha, inni geleýle Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in gördüňine. Emma Hazrat Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Resulullah aşıkmıştı. Allah Taala aşıkmıştı. Gözüne wernine qurlaýanda. Muň nämesi aýp boham? Näjire dinden çyrim kösenipdir diýip, meselen bizi kynçylyk çekmek barmy dinne diýip biz bärden aýtýar. Nämeden çyrim? Şahat baş, ey eşqi hoş sevdaýyma, ey tabibi cümle illet hayma, ey devaye nahvetun nanusema, ey tu eflatunuk calinusema, ey bereketla Mevlana. Allah Teala'nın ışkından çürüyüm aydiye de Hazreti Mevlana. Büyük Allah mehabbet ve Allah Teala'nın ışkı kalpte olmak hemme dertlerin dermanı deyiptir. Şad baş, ey eşqi hoş sevdaýyma, ey tabibi cümle illet hayma. Bizim hemme merizçiliklerimizin dermanı büyük Allah'ın mehabbetine ve ışkına. Benimle Allah aşıkmıştı. Allah'ın iberen Resulüne aşıkmıştı. Ha, emme Allah Teala'nın ona nimettehum. Kynçylyklар çekdi qaldymohum. Kösenip geçti diyecek mi? Yok. Büyük Allah Teala evvelin lehzede ona beren neticesini verdi. Allah Teala'nın vefatını gördüğünü bir kıyız oğlan erkek oğlan vefat edip biliyor mu? Başar mı ya? Ama büyük Allah'ın vefatını gördü. Evvelin lehze enetin musulman etti. Bir. Başka ne o verdi? Ebu Bekir Siddiq'i Resulullah canın kucağına koydu. Ta kıyamete çeliyor. Belki ebede çeliyor.
Barmaýanymy ziyarata. Ujogunda goýdy Rasulullah. Mübarek kabri Resulullah'ın ujogunda. Beyik Allah'ın muhabbetini tapacak bolayım. Özümü de diýem. Beyik Allah Taala'nın rızayetini tapacak bolayım. Hudaý Taala'nın rızayetini tapsak, Allah Taala'nın gofa kokuşunu ölde. Nim cani 5 tane do, sed can dehad. Ança der vehmet neyayet. Udah. Sen çalajur canın ma? Onu Hudaý alar diýipdir. Emme sana 100 can verer cennetin içinde. Yadыңda oyunda yok sana dereceleri verer. Nim cani 5 tane do, sed can dehad. Çalajur canın ma? Onu alanı bilen Hudaý Taala 100 sana can verer cennette. Ança der vehmet neyayet. Udah. Yadыңda oyunda yok nigmatları verer sana. Hemme taraftan. İnhe be adamla beyt Allah aşıkmıştık, Resulullah aşıkmıştık. Gür Hudaý bilere näjire wefalar kökü diye, näjire dereceler berdi ham. Emma ýene bir azap kynçylyklar çeken azizleň miri Hazreti Belalul Muezzin radıyallahu an. Habeşe diýen ýurtdan gelen, başga ýurtdan gelip, dogan garyndaşy ýok, taýfasy ýok. Kafirler Hazreti Belal ýanyk muezzinler, Hazreti Belal ýanyk dogan garyndaşy ýok adamy gijiwini ada berýänmişdikler. Ebu Bekir Siddiq ýanyga bir märekede keplese urýarlar. Emma Hazreti Belal dogany ýok, agasy ýok, insi ýok, taýfasy ýok, Mekke-i Mükerremede ýaşap be. Müň musulman bolanlygyny bilip, muny üýşip süýräpdirler. Muny näçeden jowan kafir oglanlaryň eline berip, Mekke-i Mükerremede aýlap, hem urup, hem ýenjip, hem aýlap, Käbäň Mekkeň döwregi, Mekkeň içi dahagdan noli, dahaglaryň dereleriniň arasyna aýlap, hem urup, hem ýenjip, şu eýni bir engar bir daş vurýan ýany, heýwan vurýan ýany, ýa bir agaç vurýan ýany urup, ýenjip, Hazreti Belal Allah ahad vurluwçy şu kefa aýtyp duran bolmaly. Ama ahir çägäň üstüne yatırıp, arkalyny yatırıp, gursagynyň üstüne agry daş goýup, galgyn hawada, ojasyda sürünerten koyup kaydıp, sonra yine üstüne çıkıp, bol kafir ol, bol Resulullah zati, Allah ahad, büyük Allah Teala bir Rabbimdir deyip, qaim durupdur. Ahir Ebu Bekir Siddiq geçip bariyaka, görse bana beciri qiyinçilikleri veripdi ula, ey Hudaýdan gorkun deyipdir, kafirle azab iner hasile deyipdir. Onu ola aydipdir, sen şuna özüňiz bir miktar pul berseň biz şuna azady değil deyipdirler. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh 9-10 uqiye bir miktar qızıl bereyin deyipdir. Bolýa deyipdir ola. Hazreti Ebu Bekir Siddiq 19 şol miktar qızıllan berip Hazreti Bilalul Muezzin radıyallahu anh'ı azad etipdir. Kafir aýdypdyr, sen bana 10 uqiye verdin deyipdir qızıllan. Uqiye diýen bir miktar da bir misal diýen ýany bir azazyk 10 uqiye verdin. Bir uqiye veren bolsaň da şu belaly azad etjekdim şu garagullypdyr. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh aýdypdyr. Sen 10 aldyň diýipdir. 100 diýen bolsaň da berjekdim şundan çüreyim diýipdir. Ohan be her hal bir qiyinçiliklar çekdi. Hazreti Bilal radıyallahu anh mundan bir qysgaçyk dersler alaýdyň inşallah üstünden geçerdi. Hazreti Bilal'ın gurrunu hemmemiz eşittik. Odal medreselerde de okuyduk. Bilýäsem ýat da bilýäs. Ýöne geçmeli gurrun adel. Bir gün, 2 gün, bir hefte, 2 hefte gijiwni sürelmeli. Dereleň arasyny kızgın hawalarda asan zat däldir. 5 dagyga kızgın ýerde durup bolanak. Häzir murda atma gelenak şu güllem kızgynyň eteğinde durup bolanak. Ayak yalaňaç durup bolanak çeviresinden bitin ennamyň kızgynyň üstünde durmaly. Bir neçe bir dersler alaýyn. Awwal qisa şu zalim adam awgulazym. Zalim adam Hudaýdan daş adam bir adamy ezyet berjek bolsa, zulmetjek bolsa, meselen ayal doganyna, ya zinanasyna, ya erkek doganyna, ya başga bir hemkaryna, ya şerigine, ya her kim bolsun, birini ezyet berjek bolanyny eger bilse, şol tarafyň tanışykan ýok, şol tarafyň doganlarynaşy ýok,
taifada bir arka boljagy ýok bolsa şoňa kärräk eda berýärdi. Näme diýip? Betbaxtyň habary ýok ki, ýadyna düşana gafil on Hudaýy badygyndan. Taifat ýok bolany bilen, ýa meselen barıp bir sowatly adam bolup ýortyk hakyna berjek adam ýokmuşdyk, datga barıp hakyny aljak adam ýokmuşdyk, sowatlysy ýok, bilýäni ýok, ýa bir zatlardan bidarmyşdyk tarap, şoň şojurdygyň bildigiçe azanny kän berýärdi. Her haçan bilse tarafın içinde bir verenrek, daýawrak, akyllyrak bolsa bir de azatyny ketäýe. Faqat şu tarapdan hekafyn çykyp. Hazreti Bilal radıyallahu anh taifatı yok, doğan arnaşı yok bolansaň maňa aza kän beripdirler zalimler. Habar yok, bunu yaradan baki zurada az erpiş mirebet bama ba Huda bende gaýpdan nerebet. Zoruň maňa ýeteni bilen meni yaradan Hudaýa zoruň ýetmez diýipdir. Zurada erpiş mirebet bama ba Huda bende gaýpdan nerebet. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duayı ber asman nerebet. Yerdäkilere zorluk etme diýipdir. Bir wagt bir göňe gaşyn betdogamy uçup gidamasyn diýipdir. Yaradan baki zalim adam näme diýip ýadyna salmalar? Doğum garyndaşy ýortçygy bolmany bilen şonu yaradan ada. Hakyna berjek beýik Allah baki. Ondan çyrim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görün owadan duasyny güne ertide Peygamberimiz şuna diýmişdi. Allahümme inni a'udhu bika en azlima ev uzlama ev azilla ev uzalla ev azilla ev uzalla ev ejhala ev yujhala aleyya ev a'tadiya ev yu'tada aleyya. Hudaýa dawanda. Men saklawary bir adama zulmetmeýin. Bir adam maňa da zulmetmesin. Hudaýa men saklawary ayagym taýamasyn. Bir adam da men ayagym taýdyramasyn. Hudaýa men saklawary ýolumdan azaşamaýyn. Bir adam da meni azaşdyramasyn. Hudaýa meni saklawary birini bir azalyk hep aýdamaýyn. We bir nefer de maňa azalyk hep aýtmasyn. Hudaýa men bir neferiň hakyny tajawuz edamaýyn. We bir nefer de men hakyma tajawuz etmesin. Güne ýerçide aýtýarmyş. İdinden aýdýarmyş. Hudaýa meni sakla en ektesibe hati'eten ew zemben la tagfiruhu. Hudaýa meni sakla bir günahi edamaýyn, bir iştibai edamaýyn ki sen Hudaý şu günahny geçmeýän bolsaň. Ýalky dogam ýedi ha. Hudaýa bir nefere zulmetmeýin, bir nefer de maňa zulmetmesin. We bir günah edamaýyn ki sen Hudaý şu günahny geçmeýän bolsaň. Şu jirip günaha murtekip bolamaýyn diýär. Be her hal awwal qidiyat almalladymda zalim adam Hudaýdan gafil bolup habar ýok Hudaý Taala on hakyny heýwere eberjeginden. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dua edýärmişdi. Zalim de bolmaýyn, mazlum da bolmaýyn. İkincisi muhim bir ders almalydymyz gowgulaňasy. Adam dünýeden geçenine aýrylanlar iki tane tejhiz var. Yani adam ayrılanı näme diýerler? Ýewrewnäki adamlar. Adam ýuwup jinazyny okyp, gabrına gaşyna gitmäň uruna düşýärler. Bir, emma ikincide bir zat bar. Hemun bir insanlar şonu ýuwuşdyryp gabrına gadaşdyryp akitmeýäsmi? Edil şu jiret ferişteleri ruhumda akitmäň fikirinde. Ferişteler ruhumdan gaşynda. Şonu akitmeli asmanlara gaşyn. Adamlar cesedini gabrına gaşyn, ferişteleri ruhumda asmanlara gaşyn. Hop, yankı adamlar ve her bir zalim bolsun. Ya Ebu Bekir Siddiq'i vurupdyrlar, ya Hazreti Belal'ı süýräpdirler. Nämek derer verdiler? Bir cisme, bir gövräge, bir cesede derer verdiler ki be her hal gumuňa tegine giýecek. Şu ceset gumuňa tegine giýýär. Hala zalim bolsun, hala mazlum bolsun. Şol vurup yenjen adamlar da yerine tegine giýirdi. Mazlum bolup Hazreti Bilal'la yerine tegine giýirdi. Emma ruhlary gitdi, ikisininki de göýüňe gaşyn. Emma ruhlary onqyra gitmeli. Bes muhim zat ruhun gazasydyr. Hala wurulsun, hala gelşig bar bolsun, hala gelşig ýok bolsun. Ýenjilipdir, azap berilipdir, emma yerine tegine gitipdir. Hazreti Bilal'la zalimda.
Hiç de zarar vermedi, ruhundan çürüm, imanından çürüm. Ama on ruhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'a näme diye? Ya Bilal, ma dakhaltul cennete illa semi'tu khashkhashatan. Faqultu ma hada? Faqalu Bilalul muezzin. Ey Bilal diptir. Her yedek cennete girsem sen kavuşun sesini işittim da diptir. Bir yedek ya iki yedek daha. Her cennete girsem sen kavuşun sesi var diptir. O ham men aytdım, bir sesine mi ayttıydım? Onu ayttılar. Azançı Bilal'ın kavuşunun sesi dediler. Beyik Allah'ın muhabbetinden için horluk çekti. Aya Allah Teala vefa kökülmedi mi? Allah Teala onu kökeden vefasını verdi. Dünyadan geçmekle Resulullah canın dişine kökedi o çiz. Her cennete girsem sen kavuşun sesi var ey Bilal diptir. Kulasa Ebu Bekir Sıddık da onu azad etti. Indi näme boldy? Lep Resulullah'ın adamçısı boldy. Hudaýyň wefasyny ver. Ey jawan dostlar, ikimizin mellemel adamız. Allah Taala'nın muhabbetini tapjak bolayly. Yaradan Hudaýyň muhabbetini tapjak bolayly. Özümüz ağlap günümüz güýmemäli. Hudaýyň muhabbetini tapsak, gör Hudaý Taala'nın wefa köketişini. Doğun arındaşı yok, iyiliğini yok deyip bana azap verdiler. Allah Teala ne etti? Resulullah'ın adamçısı et koydu. Ey Allah deha! Peygamberimiz gözleşip durmalı, Hazreti Bilal azan çekmeli. Hazreti Bilal tekbir etmeli, Resulullah geç imam olmalı. Ulukan, ket Huda adamla geçmeli. Yok, Bilal geçmeli. Başka yurttan gelen doğun arındaşı yok. Garip, ayak yalan aç, bir taktadan kavuşlu adam öldü. Evin maşı idilli yokmuştu. Allah Teala'nın vefatı diyerlesin. Şu dünyada kökeden adı. Yine Hazreti Bilal radıyallahu anh bir de bizre kıyınçılık bilen geçti. Ama ebedi beheşte kaşın gitti. Resulullah ondan hoş olup dünyadan geçti. Beheşt bilen boşlap dünyadan geçti. Ruhu şat batın Hazreti Bilal'ın. Ama üçüncü ve ahirki vururumuz inşallah. Hazreti Yasir radıyallahu anh, Zenaneti Sümeyye radıyallahu anha ve oğlu Ammar radıyallahu anh. Bila Yemen'den gelen adamlamıştık. İr öçüp gelipdirler. Bilan da doğanlarına şey yokmuştuk. Ağaynlar yokmuştuk. Erheleyi oğul 3-4 yaşayamıştık. Bilan da tayfası yok, doğanlarına şey yok. Bular da kafir musulman bolanlaryny bilip erhili oğul üçüncünü çıkarıp bile zulm edip eviyet berip azap beripdirler. Kızgın çägäň üstünde yatırıp üçüsünü daşlaryň üstünde çägeleň üstünde toğuladyp bir gedek yüzleyin, bir gedek arqalyň, bir gedek yüzleyin, bir gedek arqalyň üstlerine daş çäge şeýle kynçylyk bilen geçirip bäkäle Hazreti Osman radıyallahu anh bir gurrun aýdy. قال عثمان رضي الله عنه أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم آخذا بيدي نتمشى بالبطحاء حتى أتى على أهل ياسر فقال ياسر يا رسول الله هكذا الدهر. Hazreti Osman aydiye bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min elimden tutup bileci elleşip çık yürüyüp piyadelebi etip bariyatık diye. Çägelikten bariyadık görsek Yasir Zenaneti Sümeyye oğlu Ammar üçüsüne de lep azap bertirmiştik kafirler. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüptür 3 tane iman kalplarına çoğup duran sahabalarına azap bertiler. O da ne azabı? Azap berwatiler. Oham Yasir Resulullah'ını görüptür. Ya Resulallah hakeza ad-dahr bizim günümüz şeytip geçiyadiptir. Eyni aydan köpüş. Hakeza ad-dahr ya Resulullah bizim zamanımız güllemiz şeytip geçiyadiptir. Ey imanlı doğullar. Ey mümin, Müslüman, cavan dostlar. Göreyliğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol rahmetul lil alemin. Ol pak din üstüne gelip de tamam cihanı yayramalı adam. Ol aziz näme diye. Näme bilir gowulluk beriye. Näme yağdayay diye. Näme dua ediye bilerden çürüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediptir. Allahumma gfir li ali Yasir. Hudaya ali Yasir oğlu Ammar Zenaneti Sümeyye
şu dünýeden akça bolup geçsille günäler bolman pek bolup geçsille diýipdir. Oham Ýasyryň ýüzüne bakyp Venanasy ogluny aýdypdyr, sabran ala Ýasyr. Ey Ýasyr, Ýasyryň içerdi. Sabr edin diýipdir. Fe inne mev'idakum el-cenne, beyik Allah Taala men duamy kabul etdi, senin jaýyňyz cennet diýipdir. Rasulullah jan bularda behiş bilen buşlapdyr. Sabr edin, senin jaýyňyz cennetdir diýipdir. Ebu Cehl gelipdir, Sümeyye'ye aýdypdyr, sen Muhammed'e imanın yok diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ýöne Muhammed awadan bolansaň şoňa aşyk bolup yalandan şeýtirip ketpäň diýipdir. Oham Hazreti Sümeyye beter qahar gelip imanın üstünden çoğup bana Ebu Cehli kat kep aýdypdyr. Ebu Cehlin elinde de nayda varmıştı. Bile bilen Sümeyye'nin içine çümdürüp Sümeyye'de şu taada içinden kan mıraz dökülüp yerin yüzünde bitin İslam'da müminin Müslümatın içinde evvelin kanı dökülen şehit Hazreti Sümeyye radıyallahu anha dünyadan geçiyor. Evvelin şehit bulan İslam'da Sümeyye diyen venana radıyallahu anha. Selamun aleyha bima sabarat. Selamun aleyha bima sabarat. Selamun aleyha bima sabarat. İçine çümdürüp anlatından geçirip Ebu Cehil qaharına ne eteceğini bilmeyeni Hazreti Sümeyye şehit bolup qalýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçti, tamam oldu. Yani canı çıktı, ruhu beheşte kaşığına çıktı. Yani kıvırında ruha gidecek ceset kaldı. Aham Yasir de birine vakt azabın eteğinde olup o da şehit bolupdur. Yasir, Sümeyye evvelin erhili, ikisi de evvelin şehit. Evvel Sümeyye, evvelin şehidi İslam, ikinci de Yasir, o da adamsı. Gününüp geçen adamla varıptırlar. Bir bennele erhili oğul, üçüsü azabın eteğinde Ammar'ın gurrungalı onu inşallah pek Allah köklüse inni kefte gurrunga der. Erhili şehit bollula, gurrungda o durayılın der salayılın. Hem olan ruhlarının hoşluğuna inşallah. Hem özümüz der salayıl. Ola bu kadar kıyınçılık çektirle. Biz 1400 yıl sonra inşallah olan da Huday Teala onlara haber verir. Olan ruhunu hoş eder. 1400 yıl sonra siz azıcık kıyınçılıklar çekip cennete girdiniz. Bir zamanlı dağda dargınık zamanın içinde sizin yağdayınızdan der salıp duran insanlar var deyip inşallah olan ruhu da hoştur. Elbette elbette. Bir mi der salıp üstünde duraylayın bu vurduğun üstünde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bulan dengesinden geçip bariyaka avvalkın muhim der salmalılar. Şolara näme dua etti? Huda yaşlıları necat berdiydi mi? Onu aytmadı. Huda yaşlı zalimler yer çeksin deydi mi? Onu aytmadı. Näme dua etti? Hudaya şi Yasir, Sümeyye, Ammar'ın günahsini geç, şıla mağfiret bolup dünyadan geçsille deydi. Olu kon der sahabe. Öz yanımızdan özümüz ağlana kana ay men günahım kan yoktur. Devre men arasıdırın ya falani var. Ay falan ahun, falan taksir, falan veli, falan pir, falan dedim, falan ecim, falan mamam, falan babam. Ay bilmeyen onun günahsı olsun. Biz attır da ağzımızı alamaydı. Hemmemiz muhtaçtır beyik Allah'ın mağfiratına. Ali Yasir azabın eteğinde Resulullah dua ediveti Huda yaşı azap çıkpırılın günahsini geçtip yoksa biz berden ödesek ola günahdan geçirli olan näme günahsı alacak deyip yok yeni de Huda'nın mağfiratına olan məhtaç. Ammar Yasir dursun Resulullah can edip dua etişini ödedi ömrünü bir gede Huday Taala'nın buyruğundan çıkmadık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeye gidenine dua et diyenmişti. Allahümme gfir zenbi kullahu dikkahu ve cüllehu evvelehu ve ahirehu sirrehu alaniyetehu. Resulullah'ın dua etişi secdeye gidenine diyenmiştik şimdi. Hudaya Hudavanda men günahımı geç. Oğnuk iğrisinin geç. Evvelini ahirini geç. Oğrinça eden günahımı da geç. Aşkara eden günahımı da geç. Kullu zâlike indi. Şılın hemmesi men yanımda ba ya Hudaya diyenmiştik. Ey imanlı doğullu Resulullah'ın duası haşi. Secdede diyen duası.
Maňryny mübarek burnu yerde goýup Allahdan dileýän zady ha. Hudaýa men içki daşky günämi geç, awny gyýyr günämi geç, oğrunça we daşak eden günämi geç, awwal qaqyk günämi geç. Kullu zalika indi. Şulan hemmesi men ýamda bar diýärmişdik. Ömründe bir gedek Allah'ın buyruğundan çıkmadyk adam ha. Taňa maňa ders bolar ýaly diýärmişdik. Kan wagtym güýmemäýin. Resulullah bilen näme dua etdi? Hudaýa şularyň magfiret etdi. Belli bolýar hemmemiz wezifemiz beýik Allah ýalbaryp geçmeli. Hudaýa biz magfiretiňe sakly. Amalymyza, ibadata dayanar ýagdaýymyz eger ýokdur. İkilenci yine diye salmalı adımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yankı duası. Hudaýa şılan günäsini geç, şılan akça olup dünýeden geçiksiller. Bir geçeliyor da hemmemizin öwümizde dünýeden ahirete gaşyn geçik gitmeli. Oňa adyna geçelge diýerler. Merz. Şondan aňryk tamam mümin musulman hele ýerkek imanly adamyň arzusy şondan aňryk geçenni beýik Allah geçmeli jogap bolmany adam akça bolup geçdi-de. To pak amedi ber hazar başu bak ki nenges napakretten bihak. Eneden dünýä gelemizde günäden pek akça bolup dünýä geldik. Günah gözümüz, kulağımız, burnumuz, ağzımız, dilimiz, ele yağımız günahdan doluyup kapkaranlık olup kabra gitmek biyavrayçılıktır deyiptir. Topak amedi berhazar bahşu bak kinnen gaz napakrekten bekak biyavraylıktır deyiptir. Yüzü kara olup kabrın içine gitmek deyiptir. Ay Resulullah'ın duasını görürüne değil de Peygamberimizin duasını gör. Günäden päkçe bolup gitmeden çirim ödünden çirim dileýänmişdik saňa maňa ders bolar ýaly. Duasy näme? Allahumma naqqini minal hataya kema yunaqqa as-sawbul abyad mined-danas. Ey Allah'dan duany ber. Ey altynyň suwulan ýaryp goýmaly. Duan manasy şu. Hudawanda meni günäden päk et. Meni günäden akça edi, çenançı ak koyunu kirlänne şonu yuup akça edilişi ýaly. Kema yunaqqa as-sawbul abyad mined-danas. Ak koyunu kirleýe, onu yuwuňdan soňra ýalpylap çykyp durýar, şu akça koyunu yuwulan ýana gatdy meni dünýeden geçirdi ýanmışdy. Biz ummeti diými? Biz eşhedü enne Muhammedur Rasulullah diýmeýäsmi? Allahumme salli ala Muhammed diýmeýäsmi? Allahumme barik ala Muhammed diýmeýäsmi? Belli bolýar her mümin musulmanyň ulukhan innemelladi şol geçelgiden akça ol keşek bolmaly şeýle akçy. Ondan çirim şol Yasir, Sumayye, Ammar aňyrda bir gowullyk zat näme şomoga? Kafirler yer çekmek däl. Şolary aňyrda gowullyk, şolar akça bolup dünýeden geçmek. Rasulullah'ın o gurrun eştellerine bir ýöne hawalar açylyp berdir Yasir'in içerisiniň. Yani itminan tafkirle inni dünyadan akça olup geçeceklerine. Allahümme gfir li ali Yasir fe inne mev'idekum el cennet. Sabredin zayını cennettir deyiptir. Yine bir diğer palmalar adıma. Yine 2-3 tane diğer sahabeler aydı tamam eder tamam inşallah. 7-8 ayda vakit var adı. Yaxşıca kulağın asın. Eğer hele oğul ağaç çekvatiyle Resulullah näme diýdi? Sabredin diýdi. Ey imanly dogallar. Bir nefer 5 ýyl doga edýär, 10 ýyl doga edýär. Hudaý Taala'dan oğul dileýär. Hudaý Taala da hikmetiniň isteýişi bilen bermeýär. Nauzu billah, la hawla we la kuvvete illa billah. Ay dogam kabul bolmady diýip kafirlik kepler aýdypdy. Hiç de kıyınçılık gören aka dininden çireyim. Men näçe dua ettim, Hudaý maňa bermedi. Men namazdan ne sert boldum, dinden ne sert boldum, ay bidatlardan nemede Hudaý maňa bermedi deyip. Yoksa Hudaý Taala wa'desi ki dua etseňiz berjek men niye? Ya dünýede ya kabryňyzda ya ahiretiňizde diye. Fakat dua edipdir, duam kabul bolanak deyip beýik Allah'ın imanından çykypdy. Ähli Yasir'den ders alaýyn. Resulullah'dan olun şu azapdadygyny görüp de sabredin diýipdir. Ya meten meridi wa
ya bir kıyınçılık çekipdir, ya esten 4-5 yıl okuyupdur, danışga kabul olmandır. Kän oğlalla bak. Begadir dinden soğuyduk. La havle ve la kuvvete illa billah. Asem meni namaz okuyacak diye ya bir torda okuymayadım. Näme? Men begat dua ettim, Hudaýa geçeýin dedim, men geçmedim diye. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kime dille öğretti? Beyk Allah'a. Gece unnid muhtaç. Gözüm açmamız, canımız, ölülük diýirligimiz, ölüllüğü diýirlemiz, oğul gıylımız, bu en atamız, tamam harekat sekanatımız. Ve hatta dem almamızda, haýsy bir ýagdaýymyzda biz Hudaý Taaladan bay, haýsy bir ýagdaýymyzda aýdyp biler, Allah Taala nauzu bile ihtiýajymyz ýok diýip. Şol Hudaý Taala dille berip, men dogam kabul bolmady, näme bolmady diýip kafirlik kefaýdyweti Äli Ýasirden der salmaly. Sabran Äli Ýasir, sabredin ey Äli Ýasir diýipdir. Allah Taala aýdýar, ya eyyuhan nas. Ey insanlar, ey musulmanlar diýmendir ha. Ya eyyuhan nas, ey insanlar, hala kafir bolsun, hala musulman bolsun. Antumul fuqara'u ilallah, wallahu huvel ganiyyul hamid. Hemmäňiz Hudaýa mätäşdirsiňiz diýipdir. Allah'ın kelamı şu. Hemmäňiz daimən Hudaýa mätäşdirsiňiz diýipdir. O Hudaýdyr, baýdyr. Hudaýdyr, hiç kime ihtiýaجy ýokdur diýipdir. Inhe adajyk ýagdaýlary bir kynçylyklar çekipdir. Äli Ýasir bizle adagyny tenne sabırdan. Emma danışgan kabul bolmady. Ay men dogam kabul bolmady. Ay men meridim şefaat tapmady. Ay ahir 5 ýyl azap çekdi, dünýeden geçdi falan boldy. Bu zatda näme görüldü? Ýalpylap duran imanymyza derer beramaýly. Ýöne bir muhim metlep, goý metlep kamil bolsun, menne görüň edaýly. Allah Taala gowgulagasyn. Yan kıyanak bidirek kefaydiyyan adam birime beter de şu doğan meselesinde iyiliğinin içinde kan. Ay doğa ettim, neçe yıl kabul olmadı, ay falan ettim, menin dininden bidar, namazdan bidar, nauzubillah şizire kepleri diyelim. 23. parada Sure-i Zümer'de 7. ayeti Allah Taala'nın bir ayeti var. Şu Kur'an-ı Kerim'in men sadece tercümesini ayet okuyup Euzubillahimineşşeytanirracim. İn tekfuru fe innallâhe ganiyyun ankum ve la yerdâ li'ibâdihil kufr ve in teşkurû yerdahu lekum ve la teziru vâziratun vizra ukhra ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. Ey bendelerim deyiptir. İn tekfuru fe innallâhe ganiyyun ankum. Qawzetten gunahsın. Eger kafir bolsaňyz bolagaň diýipdir. Men sizden ihtiýajym ýok diýipdir Allah Taala. In takfuru fe innallâhe ganiyyun ankum. Ay men bidar, men bu zatlardan sert boldum. Men size ihtiýajym ýok diýipdir Hudaý Taala. Ýöne ve la yerza li ibadihil kufr. Kafir bolsaňyz men razy däl diýipdir. Men hoşumda däl diýipdir. Ýöne men sizden bay, men mülkümden kemelerimi qadimän diýipdir. Men azamatımdan kemelerimi qadimän diýipdir. Minnet edmän diýipdir. Beýik Allah'ın kelamı şu. Ve la yerza li ibadihil kufr. Ýöne kafir bolsaňyz men razy däl diýipdir. Idi ve in teşkuru yerzahu lekum. Eger imanly bolsaňyz men sizden razy bolarym diýipdir. Her kimin günäsi de mesuliyeti öz boýnuna diýipdir. Ýankyda o terjemesi. Ýöne kafir olur, musulman olur, maňa geleri bir gün şonda yeke eden işlerini düýdürarym diýipdir. Munna aýdaýyn diýipdir. İçiňizdäki, ýüregiňiziň etegindäki zatlardy bilýändirin, içiňiz daşyňyz maňa deňdir diýipdir Hudaý Taala. Biz ay dua etdim, kabul olmadı, men sawuk, men sert,
sert bolan men beyik Allah'ın mülkünden hiç tatlı kemelmer özümüz ebedi kötünle qiramaylyň. Ahirki dersimizde aydayn Hazreti Sümeyye'den tamam edil bir kıştağın içinde. Ahirde Hazreti Sümeyye näme boldy? Hudaýyň razyçylygyndan çyryp ganyny döküp ganyny sahylyk etdi, ganyny döküp Hudaýyň razyçylygyna girdi. Bir imanly musulman hele gyzylynyň ýartyny ogluny berjek, ýaqydyna berjek. Nämeden çyryp zekat bermejek bolup. Sümeyye'den ana ganyny döküpdi Hudaýyň razyçylygyndan çyryp. Gurrun garaz ýaplap aýtmakda aşlar hakykat gurrunlar ha. Hazreti Sümeyye Hudaýyň razyçylygyndan çyryp ganyny döküp gitdi. Gowlat däldir ha. Zekat bermejek bolup gyzylynyň ýartyny häzir ýürip bilmeýänji qydyna geçjek bolup, şol zekat bermäni Hudaýyň buýrugy diýip şonu qyyn görjek bolup bermejek bolup, ýur teleke zatdyr hazatly. İştiba zatdyr bular. O bendiden derdan eýlen imanly bendeden. Hudaýyň razyçylygyny tapjak bolaýly. Porsu dünýäň hoşlugyny tapjak bolsak, porsu dünýäň hyzmatkary, dünýäň nöwkeri bolup betbakt bolup geçerler. Ya meselen ondan derhalmal ganyny döküp geçipdir. Bir kaset, bir karger, bir danışçu ya her kim bolsun, bir her namazyň wagtynda 5-10 dagyga howluk manjyk wagtymy sarf etmejek bolsa Hudaý Taalaň razyçylygyndan çyryp gaty biýabrçylykdyr. Ay gün ýaşyp barýaka derle salatym 4 rekat namaz okuyakana ýandan akşam okuymak haram zatdyr. Hudaý üçin aýdýar. Namazy gün ýaşyp barýaka ikindi okuymak fiqh Hanafide haramdır. Şu gün ýaşmak, ine okuyor nip Allah Taala bir farz eden zadyň 5 dagyga wagt goýup bilemler. Emma Allah ol Hazreti Sümeyye ganyny döküp geçipdir. Der salmal bir bennelerden. Ahirki derse ulaqan muhimda Ammar diýen oğulcugynyň gözüniň aldyna ganyny döküpdir. Bizde oğluny ders beripdir. Jan oğul şijri ganyň dökülsün diýen ýolunda diýip. Oğluna terbiyet berişin öde ganyny döküp geçipdir oğlunyň gözüniň aldyna. Oğlum ekidin diýmeli. Jan oğul mene beýtip barýan bir zat diýmeli. Ýok, mert bolup durupdyr. Oğlunyň gözüniň aldyna. Oğlunyň şoňumyň terbiyetini beýik Allah we Resulullah janyň mehabbetini galbyna salmak wezifämizdir. Allah Taala nuri imandan aýyrmasyn. Görjegimiz gowluk bolsun. Resulullah janyň mehabbetinden aýyrmasyn.